Magtymguly Garlydan tälim alan türkmen zenan bagşylarynyň arasynda dessançylyk ýoluny dowam eden halypalarymyzyň biri-de Türkmenistanyň halk bagşysy Akjagül Myradowadyr. Akjagül Myradowa 1924-nji ýylyň mart aýynda Köneürgenç etrabynyň Zaman obasynda dünýä inýär. Çagalykda ata hem ene mährinden jyda düşen Akjagül öz doganlary bilen ilki garyndaşlarynyň elinde, soňra bolsa çagalar öýünde terbiýelenýär. Onuň ýaşlygyndan aýdym-saza bolan höwesi açylyp başlaýar. Ese-boýa galandan soň Akjagül meşhur Magtymguly Garlynyň ýaş oglan-gyzlardan düzen aýdym-saz toparyna gatnap ugraýar. 1961-nji, 1967-nji ýyllar aralygynda Türkmen döwlet filarmoniýasynda, soňra Daşoguzyň sazly teatrynda işlän döwürleri ýurdumyzyň oba-şäherlerinde, şeýle hem Özbegistanyň, Garagalpagystanyň, Täjigistanyň birnäçe şäherlerinde bolup, öz ussatlygyny äşgär etdi. Rehim eýle gözde ýaşa geler bolsaň ýar gelindi how geler bol dost gelindi ah geler bolsaň ýar gelindi ah sensiz çeker boldum mäne sensiz çeker boldum mäne basym uzaldy kyýamat oý eý basym uzaldy kyýamat hälä şu söhbet ganymat geler bolsaň gelindi how geler bol dost gelindi Allam geler bolsaň ýar gelindi. Aýbibi Atahanowa, Bahar Agaýewa, Bahargül Galpakowa ýaly zehinli zenanlary ilhalar dessançy bagşy edip ýetişdiren, şirin mukamlara ýugrulan Gülzar eýledi, Gutlaň toýuny, Nirede galdy, Heserli, Gelemen ýaly aýdymlaryň onlarçasyny Bezirgen Hüýrlukga-Hemra, Şasenem-Garyp ýaly ýokary ussatlykda ýerine ýetiren dessanlaryny geljek nesillere miras goýan Akjagül Myradowa zenan bagşylaryň içinde ilkinji bolup Türkmenistanyň halk bagşysy diýen belent ada mynasyp bolýar.